Sonra Türkmen halkının milli lideri Kahraman arkadağımız Masalla Amam Hameyni mescidine İran İslam Respublikasynyň merhum lideri Ayetullah Seyyid Ali Hameneyi bilen goşlaşyk matym çäresine gatnaşdy. Kahraman arkadağımız merhum lider Ayetullah Seyyid Ali Hameneyini we onuň maşgal agdalaryny hatyralap, Büyük Allah Taala'dan merhumlaryň ruhlarynyň şat, imanlarynyň hemra bolmagyny dileg etdi. Kahraman arkadağımız İran İslam Respublikasynyň prezidenti Masud Pezeşkiýany we beýleki ýokary derejeli wekilleri hormatly prezidentimiziň adyndan, şeýlegem hut üýe adyndan we tutuş türkmen halkynyň adyndan şu hasratly günne çuňur gynanjyny we medet berişlerini beýan etdi. Soňra Kahraman arkadağımız ýürüýti gynanç kitabyna ýazgy galdyrdy. Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arkadağımız İran İslam Respublikasyna taparyny tamamlap, Tehranyň Mehrabat halkara howa menziline geldi we bir ýerden watan dogrady. Biraz wagtdan Kahraman arkadağımız paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Bir ýerde Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arkadağymyzy resmi adamlar mehirli garşyladylar. Şeýlelikde Kahraman arkadağımyzyň İran İslam Respublikasyna amala aşan sapary dep bolan dostlukly Türkmen-İran gatnaşyklaryny putrandyrmagyň ýoluna möhüm ädim bolup, halklarymyzyň arasyndaky köp asyrlyk dostlugyň, milimiz doganlygyň we hoşnýetli goňşulygyň nyşany urildi.